Salam, hormatly watandaşlar. Men şu gepleşimde sizin bilen esasanam şol öňkü gepleşimiň dowamyny edesim gelýär. O ýerde biz sizin ýadymyza düşdi. Şu halkymyz näme, Türkmenistanyň prezidenti näme, şuň gulluklar näme, bize halka garşy görüşen gulluklar näme. Şu zatlary aýdyp geçipdik. Indi bolýan biz dowam edeli şol bizim aýdýan pikirlerimizi sizin bilen maslahatlaşaly. Dedim, indi şu aktivist bolanda näme bolýar? Şu halkyň içinde hökman turatda adamlar bar, öz ýanky grajan pozisiýalary, öz içindäki ýanky namuslary, wyjdandary gaty ýanky güýçlendirilen adamlar bar. Ine şu adamlar öz ukyplary bilen, öz hoş sözleri bilen halkyň arasyna girip kömek edýärler. Ya goňşularyna ya da hökümete bar düşündirýärler. Şu zatlary ine şeýleräk çözmeli ya hökümete ýazyp öz pikirlerini aýýarlar. Şol adamlara grajan aktivistler diýilýär. Ol hökman opozitsioner bolmaly. Ol mümkin hökümet bilen işleşip kömek edip ýa-da saýlawlar geçerine öz bar goşundyny goşup, bizim jemgyýetimizde kömek etmek üçin bir öz grajan borçlaryny gaty hakyky ýagdaýda sezýän adam. Indi mundaşyndan bizde aktivistler bar. Aktivist näme? Opozisiýon gruplaryň, hereketleriň, partiýalaryň aktivistleri. Ya da ýöne sada aktivist. Ine bu siyasi termin, bu siyasi terminle de şu adamlar näme diýär? Şu adamlar Türkmenistanda ya da başga döwletlerde bolup geçen zatlara näde bolýar? Kanunyň bozulşyny görýär-de şu rejime, mesela üçin Türkmenistan rejimine garşy bolýar. Ine misal hökümine Türkmenistan terit geçelim. Türkmenistan'da şu rejime karşı 100% adam. Diýmek muň içinde aktivistler ama, ýöne koy adamlar ama, kuhunda oturup tankid edýän adamlar ama, muň içinde grajan aktivni adamlar ama, hemme kişi var. Şuň içinde aktivistler esasan Türkiýede ve Türkmenistanyň içinde var. Amerikada, hemme döwletlerde var. Ýöne esaslar şu Türkiýe bilen Türkmenistanyň içinde. Biz şu aktivistler näme üçin gow geçeli? Sebebi normalde hakykatda bizim 60-70% ýaşaýjylarymyz Türkmenistan halky aktivist bolmaly. Ýöne gynansak da bu zatlar tersine bolupdy. Indi umum sersek opozisiýonерler alyp goşsak, aktivistleri, toplum liderleri hemmede goşan ýagdaýymyzda bizim barymyz bir dogry aýtsam umum halkyň bir 5%-ny baranda. Gaty ise bir 50.000, 100.000 adam diýerler. 100.000 adam 4,5 milyon halkdan bir 3,5% bolýar. Ol hiç zat. Biz özgürlükçe garşýar, ýöne özgürlükçe gelmedi. Sebebi munça adam gaty pes ýagdaýda. 3,5% adam Türkmenistan düýetjek bolsa o bolmaýar. Ine şoň üçin biz şu zatlary size düşündirjek bolýar. Her kim öz ýüregine, her kim öz pikirlerine ine Türkmenistan gowlaşar, Türkmenistan gow gider, beýleki döwletler öser, zadede dik pikir edýär we umyd edýär. Ýöne şu umydlar gelmez, pikirler bolsa da. Sebebi men näçip gelmez diýip size öňüm düşündirýärdim. Senem Berdimuhammedow Niyazowyň внебрачный ogly, hak näme diýsem kan. Niyazowyň brak bolup ýaşagan maşgalasyndan däl başga bir ogly. Ine şu bir aýal maşgala bar eken, şonu gelipdirdi, şol ogly bolupdy. Bu deddoma berilip, Berdimuhammedow deddomdan ýene alınıp, Niyaz soňuny tapyp, gulugyndan çekip klinikadan ministr zdawahanyny edýär, ondan soň ýokary aldyryp, onu prezidentlik bolýar. Diýmek rejim şu Niyazdan başlap tohum gidip otyr. Indi siz pikir edýäňiz Berdimuhammedow ýygyder öz tohumyny goýmazmy? Ogluny Serdary goýar. Ya da Serdar ýene 30 ýyl höküm sürup öz ogluny goýmazmy? O Kerim diýen eýem jinaýatçy ogluny goýar. Diýmek bizim hökümetimiz çalışmaz.
hükümet çalışmasa siyaset çalışmaz. Siyaset çalışmasa şoğurda yani hem de dine bir adam için bütün devlet bir adam için. Her wagt şeyle var. İktisadiyet kıyınçılıkları, sosyal kıyınçılıkları, siyasi kıyınçılıkları. Her wagt. Inni häzir bu çalışyk eder ýa-ni rokirovka diýe şahmatda, ýa-ni Fezulin paça ýerlerini çalışýardy. Pardon, zaşita diýerler. Ine şo rokirovkada bular näme diýär? Bu özü gyra gaçan kişi bolup, ýöne kontrolda saklap, öz ogluny goýýar. Ine şu skemalar Nazarbayev, Putin bolýar. Şu skemalar sowietik skemalar, muny Hramovjadan, ýa-ni ortadan öwren Türkmenistana goýýar. Ine bunun esas maksady. Maksat nämede? Maksat hükümeti elinde almak ve şonu gidirmek diye. Bütün ömrünü yaşamak ve yuvaş-yuvaşdan Türkmenistan'ı oğurlap parçalık yapmak. Siz gapdalla durup, ay hovola şeyledir, men nämet bilýän diýip durursunuz. Siz ministr olup işlep, hovola men nämeden bu taraftan oğudan depe, bu taraftan emhemi meni ýa-ni izalap dur diýip bilersiňiz. Siz çopun olup, ay men nämeden men çopun zat diýip bilersiňiz. O dogry. Bir tarapdan ýöne ne dogry? Stratejik tarapdan näme? Sebäbi sizin ediljek, her adamın ediljek zady we goşunyny ummasyz. Sen çopun bolsaň, şo ýerde öz çopunyny gülüşip bilýär, ýagdaýy düşünüp, ýa-ni bizi görmeseňem öz araňyzda gülüşip medeniýetini öz ýa-ni syýasy bilimleri ösdürip bilýär. Biz siyasete koşulmasak gördüğünü de siyaset bizi ip var yani bir adamın siyaseti. Biz hükman koşulaymalı. Sebebi hemme Avrupa devletlerine siyasete hemmele koşuluyor. O ne? O siyaset bir adam için ne? Hemmeler için. Ya konstitusiyada yazılan değil mi? Siyaset dine Berdimuhamedov için, prezidentlik dine Berdimuhamedov için. Yok. O saylanıp seçip Türkmen halkı ınanıp lider deyip koyulun deyip yazılsa şo bolmaly. O ýazylan şo bolsa, hakykatda şo bolmasa onu aýyrmaly. Ine mesele şunmy? Her kim öz ýerine boşant goşup biler. Ananyň ol atmaskalary aýyryn. Men hiç zat etbilemok, men neme o zatlar her kim etbilýär. Häzir bir informasiýony töweşip barýar. Informasiýony töweşde sokdan bolsa paýlaş. Ministr bolsaň ýa kabinet ministri bolsaň Telegram açdy. Şunu ülse de bilmeýär şonu. Yaz bir de yazmasan öz toparlyňdy edilmeseň özüň öwren serep bizim çadıma da ýeri oňa ýeri öwren gör ýagdaýy. Sebäbi erki senden hem bal Türkmenistan bal sen qan çağırym bal şondan ýa-ni bal şoň bagly. Sen çopun bolsaň men düşündirdim öwün. Egerde sotka bolmasa, internet bolmasa onu ýa-ni öz dostlaryň, garyndaşlaryň dogunyny gürleşdi, olaryň düşünjelerini ösdürip. Bize täze Türkmenistanyny, täze adam, düşünjeli adam berek. Biz näçe garaşary, haçanla ine çalışar, ine şonu bir Türkmen täze adamy, ýa-ni ýasap başlarsy ýok. Şu wagtdan biz öz bilimlerimizi ýükledip öňe. Indi ýene bir gerek aktivistlere gaýdyp gelelim. Aktivistler näme diýär? Aktivistler esasy şu täze demokratik prinsipleri, demokratik ýa-ni kanunlaryny, Türkmenistanyň kanunynyň bozuluşyny fiksasiýa edip, ýa-ni fiksirowat edip, şunu bütün dünýäge ýayradyp, rejime garşy protest, manifestasiýa edip, adamlar ýygnap, olary düşündirip, ýa-ni agitasiýa geçip, şunu adamlar bilen bile galyp, şu rejimi aýyrmak üçin işleýär. Bu rejim näçe şu işler näçe rejime hoply. Men size düşündireyim. Seyredin. Indi aktivistler var, ondan soň opozisiýonlar var, liderler var, toplum liderleri var. Olum tapawul aktivist açyk pesrä işleýär, opozisiýonlar toplum lider köprä işleýär ýa tersine. Lider bolsaň sen ondan köp işleýär. Ondan hoply. Näçe ýokary galsaň şonça hoply. Şu zatlar. Bu ýa-ni hemmeler üçin hemmeler aktivist bolup bilmez. Sebäbi bu kyn mesele. Seni işin taşlamaly. Seni işden geldin ve şol işlere yapışmaly. Mu hiç kim hiç zat tölemez. Mu bakty durmuş gelenne şonu tölegini alarsın. Sen öz tölegini, durmuşdan tölegini alarsın. Baktalyan. Şoň üçin mu häzir öňünden hiç kim sana ne pul berer, diňe üstüne söwürip gelýär.
Yine söwürüp geliniyor. Bir topar arada adamlar çıkar, töhmet atıp, ya emhime agentler, ya düşünmeyen, tapawut yok. Töhmet atarlar, ýolumdan bozak bol. Şoň üçin biz ýolumyza gaty berip bolmaly. Biz hakykatdanam bakty durmuşda Ýewropa milletleri ýaly Gün Orta Ýewropa milletleri ýaly beýlik ösel milletleri ýaly şol ösel döwletleriň aradyna girjek bolsak, biz gaty pukda bolmaly ýolumyza. Ol iksany diktator biz gorkulyp zat edip ýolumyzdan bozup bilmez. Şo ýaly berk bolmaly. Ine häzir biz öz berklerimizi, öz ýanky karakterlerimizi, öz halkyň hakyky gürüşüji hallaryny berkidip barýar. Ine şu zatlar bize gerek. Geljekde de tebe ýerti tä diktator bolsa halk bolup turmaly. Bu protestler mitingde bir gerekde şunu ýykynça. Her wagt ýerti bir diktator bolup durmy, biz çykyp protest edýär. Dinlän okmy? İkinci protestde aýyrmaly boldy. Ine şu zatlar ýürüýde kanun esasyna berilýär. Tebe bir adam diktator bolaýmasyn, ýa bir gruppa diktator bolaýmasyn diýip edilýär şu zatlar. Şoň üçin bu protestlerin edinin her wagt amatly we medeniýetli eline ýara alyp ılgap baranyndan. Şoň üçin ine bu ýanky kanun esasyna kanun ýollar, çalışmalary. Ine biz ýene-de geleli näçip biz şu rejime garşy görüşýär. Näçip aktivistler görüşýär. Sebebi kanun esasyna şu rejimi aýyp bolan. Sedan Niyazov 14 ýylla 91'den 90'dan başlap 2006 ýyly 16 ýylla näme etdi? Birinji saýlawga geçirdi, özüni ikrar etdi, 100% bir kandidatly saýlaw. Ol gülkünç. İkinji saýlawda kandidat, ýeni bir kandidat saýlaw 99%, üçüncü saýlawry aýyrdy. Ondan täze bir näme karar etdi, ömürlük prezident. Saýlaw hani bolmaly. Indi bu geldi. İkinci diktator ogly. Bu gelenle göni saýlaw geçirip adamları ağırlap gysga wagtda opozisiýany salman, gysga wagtda saýlaw geçirip tapyr tupur etdi de aldy. Bunun garşysynda kim? O tanalmayan bir owa molimi, on familiýasyny aýsalar 2 minutdan ýadymdan çykýar. Ondan saýlaw geçirenler bir zat diýilýär, administratiwny resurs. Polisiýa, harby gulluk, hemme hökümetde işleyen adamlar bu köplük. Ine şonuň sesleri 100% geçýär prezidente. İstese islemese. Bunu başga da taşlasa da şonuň sany geçkilýär. Şoň üçin bu utýar. Onun tersine bir galyp başa bunu emhime ýygnap türme waskylýar boldy. Ne şeydi bu saýlary utkylýar. Saýlary ýok. Saýlawlar diýende daşynda opozisiýany salmaly, içinde kim partiýa açmaly, öňünden 2-3 aý propaganda geçirip telewizorda çykyş edip hemme zatlar düşündürüp her kim programmasyny düşündürüp bizim telewizorda seyredip şular şunu hüdürlüyor, bunu hüdürlüyor, şuradan saýlap seçip gowuslar ine şoňa soňundan ses vermeli. Ýa-da şu zatlar bize düşündürmese biz kim saýlaman näme? Türkmenistanyna şu neçeli 2021-nji ýylda çelli intek açyk saýlawlar geçik görünür. Bütün ömrüne geçik görünür. Şoň üçin bütün dünýä jemgyýeti diýe Türkmenistanyna bir gelen açyk saýlaw bolmady, biz tasdiklamýas diýip aýdýar. Ine şoň üçin men size aýdýan, biz ömrümizde birinji saýlawlary geçirmeli. Indi köp adam diýär, biz ine häzir gowlaşar, newit bahagalar, ogalar, bugalar ine gowlaşar, koronavirus gutarır, gowlaşmaz. Sebebi ine şu sistema bir adam üçin bu. Günüňem ýegenleri ip bar ya halky. Näme gowlaşdy? Ine koronavirus ýok. Şu gün dine ýegenler geçe islen adyny diýe islen biznes diýe narkotik Awganistany getirip satýar, içine daşna satýar. Ay gara bar haramlyklar ne diýe adamlardan zavod fabrikasyny rekide hökümet aldyrýar, ertesem öýe satyn alýar, ardanmadan. Bular kanunlaşdyryp alınmaly. O zatlar belli zatlar. Ine şu koronavirusun açylsa, ýollar açylsa, näme şu zatlar dowam etmezmi? Eder. Bu diktator sistemaň esasy bazasy, düýü şol. Mun çalışyp bolmaýar. Mun näme çalışmaly? Şunu aýyp çalışmaly. Ine dedim, bir zada ümit berdim. Bular
Yevropa döwletlerin tehnologiýasyny alýarlar, Yevropa döwletlerin maşinlaryny alýarlar, Yevropa döwletlerin zawodlaryny alýarlar. Ýöne Yevropa döwletlerin ýa-ni hökümet guruluşy bular ýartyn alýarlar ýa-ni ýöne ýa-ni kagyda bolar ýaly. Ýöne hakykatdan hem onu eden oklar. Görkezme ýatyrýarlar. Her bir Türkmenistan prezidenti meclisi aýrmanyň haky barmy? Ýok. Meclisin ýolbaşçy Türkmenistan prezidenti aýrmanyň haky bar. Haýsy dünýäde bar Türkmenistanyň prezidentin garyndaşy Amanow MHM'nin ýolbaşçy işläpdir. Haýsy döwletde bar prezidentin garyndaşy ýa-ni Çakyýew içeri işler ministri. Hiç ýerde ýok zaten. Meclisin ýolbaşçy, halk geňeşiniň ýolbaşçy ýene de garyndaşy. Hiç ýerde ýok bu zatlar. Näme biletdirýär? Sebebi işlat diýen bu. Sebebi politika bizde biz goşuljak. Bizi goşmaň. Ine goşmasaň şul edýär. Bu näme gerek? Garanky hiç kim goşulmaz ýaly. Garanky diýen hiç kim bilmedi ýaly. Ine gördüňmi saýlawlary? Gördüňmi saýlawlary näetdi bazary? Imsim hemmesi ýurtdy. Bu bütün dünýäniň öňünde kanuny, konstitusiýany depkilep gitdi. Berdimuhammedow. İtlere ine şekillerini koyup ine medallar paylaşacak olup durýardyr. Ýerbat diýmiyor. Biz çıkacak bolsak emgeme ılgap üstümüze ýa-ni gysyp dur. Indi men biz analiz etdik. Näme bu zatlar bolýar? Sebebi ine şular gatyt işleýär. Bular Türkmen halkyna garşy söwüş alyp barýarlar. Gizlin söwüşi. Emgeme her wagt gizlin işleýändir. Näme diýerler bular? Bular ýa-ni Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow bilen Göktöpeden adamlar ýygnap, ýa-ni her raýonda, her etrapda öz bir moral taýdan pes adamlar bar. Bular ýygnap, bulary MHM'nin ýolbaşçy diýip etraba häkimden başlap, ýolbaşçy prokurory, MHM'si, ýa-ni polisini şolar ýolbaşçy edip goýarlar. Ine şolar etraplary kontrol edýär. Birden galaýsa şol ýa-ni ýerli goşunlary galdyryp şol gysýar. Ine bunun ýa-ni yerlerde kontrol edişleri. Bu söwüş dämi? Handan aýtjaňy. Handan meçhide baryp aýtjaňy. Sadakalary baryp aýdarmadan başga ýerde aýdara ýaly zat ýok. Ya çöle gidip gyýraýmadan öz-özüne. Başga aýdara zat ýok. Bular sen ýa-ni her ýerinde gezip ýörler. Ine şondan biz galy bilemiz. Biz şoňa ruhsat bermeli. Eýem bu bir kanun. Näçe Göktöpeň adamlary gelip, mysal üçin vekil barlarda, vekil balar etrawyna MHM ýa beýlek häkim diýdi, öýle diýdi bolýar. Näme ýerli adam ýokmy? Ba? Sen ýerli adamlar agdyny dym otýar. Ýerli adamlar hiç zat diýen ok. Ýa-da siz üýüşip etrapda vekil balarda günne barsaňyz şöyle, bize çörek ýok, bize o ýok, bu ýok. Sığırlarymyzy alýarlar, sen iýmit ýok, o ýok, bu ýok diýip aýtsaňyz, bunu gaçgaýdylar. Siz aýdaňyz bular hiç zat eden ok. Turup aýdanňyzda da bular sizi allak goýarlar. Ho, çözek bir öýleňizde barmy? Şo giýjep alyp gider siz bir-birden şeýdik sizi badyňyz. Şoň üçin näme etmeli? Menden goýulýar. Indi ýene gaýdyp geleli. Türkmenistanyna kim ma daşynma, kim ma biz näme diýip, näme biz görüşýärmi barşy. Şulardan hemme ýerden tehnologiýalar alyp, diňe öz bähbidine ulanyp ve Türkmenistanyň içinin guruluş sistemasy demokratik institutlar diýilýär. Ýa-ni kadyetler, prokuratura, adam hukugyny gorayan gurulmalar, partiyalar, hereketler, jemgyýet gurulmalar, açyk jemgyýet gurulmalar, mysal üçin aýallaryň gurulmasy, ýaşanyň gurulmasy, mysal üçin 50-den geçeniň gurulmasy, mysal üçin 60-dan geçen adamyň gurulmasy, mysal üçin at çapýanlaryň gurulmasy, ýa-ni jemgyýet gurulmaly. Açmany açyp şular demokratik institut diýilýär şuna. O akly yetmedik Niýazow demokratik institut diýip bir demokratiýa institutyna çy. Düşünen ok. Demokratik institut diýmek şul gurulmalar içinde işlese şular institut hökmüne, institut diýmek näme? Yani şu zatlary ýola goýmak. Şu ýola goýup şu zatlary öwredip, ine şul hemme Türkmenistanyň jemgyýetiniň hemme gatlagyna şu demokratiýa bolar ýaly, şoňa diýilýär demokratik institutlar. Bu bolsa
Akmak hiç vakt ömründe demokratiyada yaşap görmek, ne Avrupa'da onun maniyetine düşünmem. Demokrat institutu açıp, ine menine demokrati institutudan var deyip, bir bol zatlar edip, bütün dünyanın üstüne gülürdü. Ananın Niyaz'ın üstüne de köp gülüyorlar. Dine Berdimuhamedov değil. Berdimuhamedov aklı ütken son bir ayından bu onun üstüne has köp gülüyorlar. Onun ikisinden ulur tapavdı yok. Ne atasın ne oğlunun. Şunun için gelecek aktık Serdar diýenler mundan beter bolsa ya beterden beter bolup gitýär. Şonuň için kim diýse ertek gün hemme zat gowulaşar da özüňizi aldymy. 30 ýyllap Allah gelýär. Hiç zat gowulaşmaz. Diňe bizim halkymyz, bizim özümiz bagtly durmuş isler beýlik halklary ýaly galyp şunu aýryp hanun esatyna aýryp öz bagtly durmuşymy özümiz her hükümetin yani her katlarına özümüz koşulup özümüz içinde reformlar geçirip, ütköşkleri geçirip özümüz etmesek hiç kim edip bilmiyor. Amerika'da da, Avrupa'da da, belki Rusya'da hiç kim etmiyor. Biz öz işimizi etmeyen başka adamlar, başka devletlere birimiz bağlayıp ne doğru. Şimdi biz gayet geleli apozisiya demek. Apozisiya demek yani оппозиционный demek karşı olmak. Yani оппозиционный движение ya оппозиционный hareketler demek yine adekvat adam, bir din düşünceli adam siyasi taraftan koşulup hareketler ediyor. Misal için Demokratiya Vatan Türkmenistan, Türkmenistan'ın saylovu, demokratik saylovu yine devleti halk hareketi. Yine şunu hem adekvat özünü yani şu mesela bizimki ýaly düşünýän, bizim programmamyzy gowlayan we bizim programmamyzy şunu ýüregine we geljek planlaryna diňelýän bolsa bize goşulup, ine bize şu herekete goşulup bize bundan hereket edýär. Bundan başga da hereketler bar. TGH diýdi, ýa-ni Muhammed Döjin Koordinat Center diýdi, Respublikan Partiýa ýa beýlekim bar hereketler. Ýöne men onuň ýagdaýyny bilmädim, men devletiň ýagdaýyna ýa-ni onun lider bolan. Serdim. Şu hareketin esas maksady Türkmenistana demokratik güýçler galdyryp, şoýra baryp, kanun esasyndan şu bir kanun prezidenti aýryp, saýlawlar geçirip, Türkmenistanyň täze programmalaryny berip, täze siýasatyny goýup, demokratik siýasat, bir adam üçin näme, bütün halk üçin siýasaty goýup, şu siýasaty ýürüdip, programmalar, reformalar geçirip, ýani sentralizasiýa diýeni desentralizasiýa. Centerdan hakları oğullara yani etraflara vilayetler geçirip deniz kütmek. Hem de devletler şeyle Avrupa'da. Mesela Çetin Paris'e, dine Paris'e sen var. Senin ne açı şehirleri var, ne açı oğulları var, üskün otur. Yine ne açı bir Avrupa diye her vakit. Sebebi Avrupa bir üsün devlet. Ne açı Türkmenistan'da mesela zavod kuruluna ya bir zat kuruluna ya Avrupa'dan ya Japonya'dan alıyor. Sebebi üsün. Diýmek, şol adamlar egerde şol fabrik, zawodlar, maşinleri ösen ýagdaýyna gowulaşdyran bolsa we halky azatlykda artyn ýaşaýan bolsa, diýmek olaryň politik sistemasy, siýasy sistemasy, ykdysady sistemasy we sosial sistemasy öňde diýmek. Biz näçip olaryň tehnologiýasyny alýar, Ýewropa diýemdir, alýar, ýöne oň siýasy sistemasyny ýa-da ykdysady sistemasyny ýa-da sosial sistemasyny alymdyr. Onun güçlü ne yapacak bana? Sebebi kaçanla biz şunun siyasi sistematyny alsak, onu Türkmenistan'ın diktatörün bir tohumun monopoliyası demek diňe ulunky bolmaýar. Olur hökümeti paylaşmaly, açyk saýlawlar geçirmeli bolýar we Türkmenistan demokratik ýolda ösmeli bolýar. Şonuň üçin olar hemme zat alýarlar, ýöne şu politik sistematyny alýarlar. Sebebi demokratiýa bolardy. Erti prezidente yanlışla durum yolluş prezident. Şurada şunu aýtdyňyz, şunu aýtdyňyz. Ýöne edýän işiniz diňe bir kanunçylyk, şonuň üçin men sizi suwda berýän diýip suwda kitdiler. Gorkýarlar şondan. Şonuň üçin bular tehnologiýa alar, bular ýa-ni aňadan spesialist getirip öýlerini ordur. Ýa-ni spesialistler öwretdiler, ýa-ni tebigat baýlyklar, bundan metre ogurlar ýaly. Gurulşy ederler olar bilen ýöne olaryň sistemasyny yani bir bölümünü alarlar da beýlik bölümünü almalar, halkın hal ýagdaýy
Gatı düýplü ütkär, gatı düýplü ýanky boluşyp gidýär. Ine şonuň üçin şul sistema alınmaya. Şunun için bir diktatör sistemi adını yapıyor. Yine burada bellek geçişim geliyor. Bellek geçişim yani size bellek geçişim geçecek bolýan nämçi şu diktatör sistemi bizi gowulga akıtmıyor. Serdim diktatör sistemasy hiç wagt reform edip pudoklar üstünme. Diktatör sistemi bu diversifikasiya diýilýär. Diversifikasiya demek bir giýdiji däl, şu ýaly uly meşhurda giýdiji beýlek pudoklaryny alyp, ýani şu pudok ýykylan ýerine şu pudok getirýärli, şu pudok ýykylan ýerine bu pudok getirýärli, ýani giýdiji bular giýdijilere ýani ýaýradyp bar pudoklary östürip, diýmek halkyň hemmesi ösüp giderýär etmeýär. Sebäbi şunu etjek bolsaň demokratiýa. Hemme diktatör rejimler diňe bir pudokda pul alýarlar, olum nebitgar. Şonuň üçin ine şulum sistemany ütkötmez. Eger beýlek pudoklar galdyryp başlasa, o hojalyk galar. Daýhan kolhozçy galar. Kolhozçy galyp başlasa, erti baýap başlar. Baýap başlady, siz durun. Kanun we konstitusiýa bar diýip talap eder. Bu bolsa olur gerekkä. Şonuň üçin o hojalyk galmaz. Daýhan galmaz. Şu politika diňe bir adamy we oň tohmuny aldyrar. Bir Muhammedow. Ine şonuň üçin biz devlete topory, oppositsionerler şu goýulan siýasaty çalyşak bolýar. Şu siýasat bizi diňe tupiga we gulçylyga alyp gidýär. Seredin häzir bolup geçen zatlar. Bilim aýyrdy, ýykdy, hilini peterdi, ýöretdi, bilim näme gerek. Adamlar iş ýaly işlemeli. Ýani ikinji bilimler peterdi meçhurlygy bolmady ýaly. Üçüncü hemme ýerde korrupsiýany döretdi. Dördüncü narkotik saldy ýaly. Ýene nämçi ertir narkomanlar gerek bu sebäbi ertir halk galanda narkomanlar bir doza bersen üstüne döktürsen bular içinde ýani terrorizm ýa zatlar edip bular ýani garalap bolýar. Ya ýene ordan edip bolýar. Olar bir boýowy ýani terroristler ýani bir komanda bolup bolýar. Esas bu halky has pes amoral ýagdaýyna saklamak üçin bu halkyň uhlap durkan bu tebi waýlaryny oglamak üçin ine şu tohum şeýle ýani tehnikany ulanýar. Muň arkasynda şu zatlar etmek üçin iksan türkmen däl adam jip barlap şu zatlar alyp barýar. Ine men size 30 minut şu zatlar düşündirýän inlik gepleşigimde men ýygyder da düşündürün. Ýöne soňundan bir zat aýdasym gelýär. Siz ýadyňyzda bolsa poşolok bilen topolok bar. Şonuň bir gowy sahnada burulan bir humoristik bir sahnasy bardy. Şo bir gazet almana baranna ýani beýlek kioskda otyr. Şondan soňra watan mami, watan satyrlyk uturdy diýär. Nesil wami, nesilim Türkiýe diýär. Türkiýede berde ýok diýär. O diýmek Türkmenistanyň nesili Türkiýe diýär. Şo ýerden aldy. Ine şo önerilip şol topo Juma ýazmaradyň diýişýäli we poşolok bilen topoluň diýişýäli ine şoňa aldyk. Ine bir niýe aldyk. Indi men siziň soragyňyza jogap bereyim. Bu ikinji bölüm. Men şu ýaly her bölüm edip size bilim jemgyýetiniň içindäki adamlar näme diýär, kim näme diýär, kim näme etmeli, niýe barýar, Türkmenistanyň prezidenti näme diýär, onuň gullukları näme diýär, bizim hökümetimiz näme diýär, bütün dünýäde näme bolup geçýär, biz näme etmeli? Ine şu zatlara men size jogap bererim. Indi gepleşiklerinde. Şu gepleşikler bir aýyň dowamında bolar. 21 saat Türkmenistanyň wagty boýunça. Şonuň üçin şunu görün, şu zatlary görýän adamlar haýyş edýän paýlaşyň ýa-da Türkmenistanyň bir informasiýon agitasiýon söwüşap barýar. Şu videolarymyzy, beýlek opposisiýanyň videolaryny Imo'da, YouTube'da hemme ýerde paýlaşyn. Adamlar görsün, pikir alışsın, üstün. Biz şu adamları üstürmesek, biz şu adamları galdyryp bilemzok. Sebäbi bu adamlar düşünenok, nähili riskin aşanmadygyny, nähili zat bagty zatlardan galyanlyklaryny we olum durmuşy gapdyrdan ýöne garyp we bikanunsuz, adalatsyz, azatlyksız durmuşda geçýänlerini şonu görkezmek üçin biz şonu düşündirmeli. Şonuň üçin gaýrat edim şu videolary paýlan.
6-njy gün tagat 21:00 Stambul wagty bilen biz Aşırov Didar ve Dövran Kılıçow gollamak protestini geçirýär. Allah verdi Peygamber üçinem. Şoňa hemmäňize size haýyş edýän gelin bizim Zoom protestimizde goşulyň. Adminleriň üstüne ýazyp bilersiňiz ýa-da şu ýerde Telegramda ine men adres telefonlarymy maň şoň üstüne ýazyp bilersiňiz. Indi men siziň käbir soragyňyza jogap bereýin. Şoň bilen efirimi şuňça oturayım. Движение партии реформ. Всем добрый вечер. Мурат Ильич, могу передать деньги в Туркменистан. Просьба, свяжитесь со мной. Кому передать деньги в Туркменистан? Просьба, свяжитесь со мной. У нас есть фонд специальный, он называется специально создан для этих ребят. Вы туда перечисляете, оттуда официально уходит в Туркменистан. То есть мы отработали с юристами этот вариант, поэтому вот вы можете войти на фонд наш, под этим видео будет ссылка. Спокойно зачислить сколько вы хотите, эти деньги передадутся. Это все афишируется, то есть ни от кого ничего не скрываем. Я лично деньги не принимаю, не хочу в это ввязываться, никто не будет ввязываться, все официально. Ведь нас мало, ведь нас мало кто понял и хочет бороться против режима Харамнага. Да, нас мало, вот поэтому я начинаю серию выпусков, чтобы объяснить нашим туркменистанцам, где мы, кто мы и куда мы должны идти. И что происходит вокруг нас. Люди не понимают, в Туркменистане нет информации. В Туркменистане железный занавес. Поэтому мне приходится вот это все им объяснить. И только после этого мы можем на одной волне с ними двигаться. До этого мы одно говорим, они подразумевают другое и не понимают. Поэтому мы должны сначала их образовательный уровень поднять и информационный. Потому что это закрытая страна. Туркменистан – тюрьма народа. Закрытая страна. Мы должны победить ее. Поэтому я каждого прошу всеми способами делиться этим видео. Не перечисляем деньги в Туркменистан. Всех трудовых мигрантов. Очень прошу. Минимально сожмите деньги. Минимально отправляйте и требуйте контроль расходования средств. Контролируйте. Деньги не должны идти в экономику Туркменистана. Экономику Туркменистана должно правительство поддерживать и работать. Оно занимается воровством денег, не занимается экономикой. И тогда мы покажем реально, доллар взлетит, и мы покажем, что реально ничего не работает. Только благодаря трудовым мигрантам все двигается. Следующий вопрос. Аймарада. Наш народ не думает, что будет дальше, не задумывается о будущем. Когда вы жили в Туркменистане? Вот я жил в Туркменистане. Вспомните. Оппозиция слова скажешь, уже тюрьма была. При Ниязе вообще жестко было. Я помню, я на работе распечатал листовки. То есть не листы, программу Агдвирлик, многие вещи, истории там, про пенсионеров. Дома читал, где-то 100 листов распечатал. Дома читал, ходил. Вот я на работу ходил, у меня в портфеле были. Если бы меня остановили, меня посадили. Вот тогда я читал, ходил, и я понял, что я когда с людьми разговаривал, они даже не знают. Точно так же сейчас. Железный занавес. Нас видят немногие. Вот для Туркменистана. У кого есть возможность, пожалуйста, записывайте наши видео на клей USB, на диски, раздавайте бесплатно диски, оставляйте где-то, передавайте через знакомых, чтобы все видели, чтобы все узнали, в какой ситуации они живут, что против них идет война настоящая, против них идет война одного Тохума, Ниязов Бердумхамедов. Поэтому мы должны помочь своему народу в этом вопросе. После этого, так, вот один парень пишет, хорошо. Внутри страны я общаюсь с людьми, они боятся, говорят. Это Рустам, не знаю кто. Они боятся, говорят про политику. Не знают ли мои знакомые только такие трусливые? Не знаю. Или мои знакомые только такие трусливые. У меня есть мой близкий друг, и я его уважал. Но сейчас я даже с ним не общаться не хочу. Он говорит мне то, что... Если сын Харамнага станет президентом, то все будет хорошо. После этого я понял, никакие у них мысли спорить со мной, что все наладится. Он же дом строит, отправляет деньги в ТМ. Дорогой Рустам, Бердмухамедов в Сердар придет, на полгода откроет еще 3 интернет-кафе, и на этом все реформы закончатся. Он будет ждать поднятия цены. Он сегодня, у него самое ходовое слово «киллям копорон». Он не знает, он не политик, не экономист, не социолог. Он не понимает эти вещи. Это вообще человек с ниоткуда.
Он какие-то что-то вузы закончил, но у него практики никакой. Его за уши тащит этот Бердымухамедов, который сам, ну, никто просто. Поэтому ожидать просвета или ожидать счастливой жизни нет. Только можно ожидать на то, что вдруг доллар, не доллар, а нефть сегодня стоит 35 или 40 долларов за баррель, вдруг она будет 500 или 600. Но это нереально. Вот. Больше нету вариантов. Поэтому сегодня, исходя из того, что коронавирус идет, я все вижу, уходит на другие технологии. Через несколько лет вообще нефть, нефтепродукты упадут в цене. Потому что альтернатива пошла. Электромобили пошли здесь по Европе. Потребление упало. Научились на дистанции работать. На дистанции они больше, оказывается, работают, чем на работе. Выигрывают во время переезда, потом дома у них всегда больше контактов, все более оборудовано, они эффективнее работают. У них есть специальные программы, связи между ними, закрыты, открыты. То есть идет вообще развитие еще глубокое. Поэтому теперь расстояние не имеет значения, чтобы на работу ездить или приезжать. Поэтому потребление транспорта будет уменьшаться. Например, здесь, во Франции, люди меньше начали ездить. Я не знаю почему. Я стараюсь ездить как раньше, но люди вообще почти не ездят. Мурат Ильич, у вас есть факты, что он героинщик? Просьба представить факты и доказательства. Движение партии реформ. Максат Байрамович, вы последите за его решениями, за его указаниями и за его постановлениями. Вы сразу убедитесь, что не героинщик, это человек, который уже прокурил свои мозги. Простой пример. Вот он сейчас открывает памятники в каждом вилаяте своим псам и лошадям. Сегодня лошадям, я сегодня получил информацию, только месяц, лошадям дают хорошее питание, плюс яйца, плюс специальные добавки активные, все. Вы знаете, что в Туркменистане прекратили давать ун по карточкам? Нету. Все это идет как гуманитарная помощь или в Афганистан, или же в Россию, или в другие страны. Лишь бы оттуда получить деньги. Вы в курсе, что он открыл еще один фонд теперь своей дочке, чтобы аккумулировать там свои деньги? Он много чего делает. Когда у людей кушать нечего, когда надо экономику поднимать, когда надо по заводам, фабрикам ездить, открывать, реанимировать, искать методы экспорта, искать методы сейчас производства культур, искать методы он это не делает, он сейчас открывает вот эти конюшни, на лошадях катает, на велосипедах, вызывает Комитет национальной безопасности и говорит: жмите до конца, я за вами стою, убивайте. Вот это разве мнение нормального человека, тем более президента? Это, скажем, мысли человека, который сошел с ума. Поэтому над ним все смеются. А как можно сойти с ума? От того, что руки целует, он не сойдет с ума. От того, что руки целует, он уже попробовал все виды кайфа, героин, девочки, все, у него крыша поехала уже. Его надо обследовать. Он вообще нормальный и ненормальный. Кроме этого, у меня есть другие сведения, что он этим занимается. На этом я свой эфир заканчиваю. Мы встретимся завтра, как обычно, в 21:00 ашхабадского времени. Qadrli vatandaşlar. Biz şu günün men öz efirim utayan biz ertir saat 20:00'de duşur Aşgabat vaqti bilen. Sizin hemmäňize birinji bilen jan sağlyk, şu betbaxçylykda jan sağlyk, ömür baxtlyk ve geleceğimizin baxtlysyny arzu edýär. Bizim geleceğimiz baxtly, bizim geleceğimiz açyk arasa. Ulum diňe bizden bar. Şonuň üçin Beýik Türkmen halky diňe bar. Sag bolun.